Farawyn we Çerjewin ýaşaýjylary tupandan soňky haýal dikeldişden şikayet etdi. Prezident etrap häkimlerine käýinç berdi. Türkmenistanyň prezidenti golaýda welayet häkimleri bilen geçiren iş maslahatyny Lewap welaýatynyň Farab, Çerjew hemde döwletli etrawynyň häkimlerine şeýle-de Balkan welaýatynyň Eseňul etrawynyň häkimine bir käýinç uglan etdi. Prezidentiň Farab we Çerjew etraplarynyň häkimlerine beren käýinji bu etraplaryň ýaşaýjylarynyň apreliň ahyryna turany harasatdan soňky dikeldiş işleriniň haýal alınıp barlaýanlygy barada prezidenti iýeren şikayet hatlarynyň ýa-da gawat geldi. Munun jikme-jikligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy anonim şertlerde 28-nji iýulda habar berdi. Yerli ýaşaýjylar prezidenti iýeren hatlaryna bu regionlarda henidem agyz suwunyň, elektrik energiýasynyň hemde aragatnaşygyň dolu ýola goýulmanlygyny, bu meseleler boýunça häkimiň etrap ýaşaýjylaryna ýardam bermeýänligini aýdyp şikayet edipdirler. Ýatlasak 27 aprelde Türkmenistanyň Günnogor tewtlerine güýçli tupan turdy. Onuň netijesinde Lewap we Mara welaýatlaryna onlarça adam helak boldy. Hemde yerli ilatyň durmuş üçinçiligine agyr ziýan etdi. Habarçymyz Farab we Çerjew etraplarynyň häkimlerine berilen käýinçleriň bu regionlarda harasatdan soň alınıp barlaýan dikeldiş işleriniň haýaldygy bilen iýil teşiklidigini aýdýar. Ençeme Farably ýaşaýjy harasatyň izde galdyran zerzevellerini aýyrmak üçin tehnika sorap häkimden eden ýöneki haýyşlarynyň hem kanagatlandyrylmanlygyny aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Farab etrawynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmeýär. Resmi medpuat 23-nji iýulda geçirilen maslahatda prezidentiň Farab, Çerjew hemde döwletli etraplarynyň buğday meýdanlaryna alınıp barlaýan guramaçylyk işleriniň pesdigine üns çekenligini habar berýär. Güýçli harasatyň oba hojalyk ekinlerine ýetiren ziýany döwlet medpuatyna agdalmaýar. Farably we Çerjewli ýaşaýjylaryň ardy şikayet hatlary we olaryň ýa-da etrap häkimlerine berilen käýinjesini beren yerli çeşme Türkmenistanyň etrap häkimleriniň ygtyýarynyň berk çäklidigini, ähli meseleleriň aşgabatdan çözülýänligini, dolandyrşyň merkezleşdirilenligini gurrun berdi. Häkimleriň wezipe ygtyýarlygy ýok, olaryň hatda öz şofýorlaryna da güýji ýetmeýär. Hemme zat aşgabatdan çözülýär diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi.